Hökümet psikiatrlaryň aýlygyny kemeldip pandemiýaga garşy göreşýän lukmanlara goşmaçy hak töleýär. Türkmenistanda pandemiýaga garşy göreşýän lukmanlara wada berilen 15% goşmaçy aýlyk haky iýun aýynyň başlaryna bölekleýin tölenip başlandy. Ýöne şu aralykda ruhun ýataglary terediýän lukmanlaryň aýlyk haklary 12% kemeldi. Şol bir wagtyň özünde lukmanlara giýje nobatçylyk üçin tölenýän goşmaçy aýlyk hak hem kesildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Azatlyk radiosu mundan öňki fevral, aprel we may aýlaryna bir näçe gedek lukmanlaryň aýlyklarynyň kemeldirmegi barada habar berdi. Ýatdasak 2020-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistanyň hökümeti ýokunç keselere garşy göreşýän lukmanlara goşmaçy tölemegi kararlaşdyrdy. Ýöne aýlyklaryň köpelmegini derek fevral aýynda Saglygy saklaýyş ulgamynyň işgärleri täze ile geçip fevralyň başlaryna öz aýlyk haklarynyň 20% kemeldilerini aýtdylar. Hökümet ýokunç keselere garşy göreşýän lukmanlaryň aýlyklaryny ýokarlandyrmak bilen bir hatarda ýurtda aýlyk haklarynyň pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap umumyň 10% ýokarlandyrylýanyny eglan etdi. Muňa garamazdan Saglygy saklaýyş pudawyny işleýänleriň ortaça aýlygy 2020-nji ýylyň başyna 1800 manat bolan bolsa, 2021-nji ýylyň ýanwaryna aýlyklaryň 10% göterilmeginden hem soň bu ortaça 1440 manat boldy. Ýöne habarçy bilen adynyň efirde tutulmagyny haýyş edip guruldaş bolan bir psikiatryň sözlerine görä täze ýylyň onuň alýan aýlygy 2200 manata barabar ekeni. Ýöne häzir ol 1800 manat aýlyk alýar. 1800 manat valyutanyň resmi alış-çalış bahasy boýunça $5 gara bazaryň narxy boýunça $50-55 barabar bolýar. Bu pul gymmatçylykda näme ýetýär diýip psikiatr Azatlyk radiosynyň habarçysyndan sorady. Galyp berse-de ruhun ýataglary garşy göreşýän lukman diňe ýokunç keselere garşy göreşýän lukmanlaryň aýlyklarynyň artdyrylmagyny adalatsyz hasaplaýar. Biz hem näsag bejerdik diýip lukman aýdýar. Ýöne hünärmenlere görä ruhu keseller ýokunç kesel hasaplanmaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä 15 göterim goşmaçy aýlyk haky diňe ýokunç keselere garşy göreşýän lukmanlara tölenýär. Onda bu goşmaçy töleg ýokunç keselere garşy göreşen ähli lukmanlara däl eýsem oktýabr-may aýlary aralygynda 14 gün karantinda bolan lukmanlara we şefagat tuýularyna tölenýär. Aeroportyň işgärleri keselleriň ýayramagynyň we öňüni alyş bölüminiň işgärleri tüý kömek lukmanlary sürüjüler pandemiýa döwrü iş alyp bardylar. Olara da 15 göterim goşmaçy aýlyk tölemeli diýip habarçy bilen gurrundaş bolan lukman aýdýar. Pandemiýa döwrü köp saglyk işgäri pandemiýaga garşy göreşdi. Biziň öňünden gelýän 12 göterim goşmaçamyzy aýyrmadyk bolsalar gowy bolardy. Biz razy bolardyk diýip başga bir lukman Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Hökümet geçen sentýabrda lukmanlara tölenmeli goşmaçy aýlyk haklarynyň çeşmesini aýdynlaşdyrmady. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe lukmanyň sözlerine görä, hökümet ýokunç keselere garşy göreşýän lukmanlara goşmaçy töleýän aýlyk töleglerini beýleki saglyk işgärleriň aýlygynyň kesmek arkaly maliýeleşdirýär. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Türkmenistanyň saglygy goraýyş we Derman Sinagat Ministrliginden goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Sadalaşdyrsak Türkmenistanyň geçen ýyl ýokunç keselere garşy göreşýän lukmanlara wada berilen goşmaçy aýlyk haky bölekleýin tölenip başlandy. Bu diňe karantin merkezlerine bolan lukmanlara we şefagat tuýularyna tölenýär. Ýöne ruhun ýataglary garşy göreşýän lukmanlaryň aýlyk haky we beýleki goşmaçylar 12 göterim azaldyldy. Bu aralykda Türkmenistan resmi taýdan hasap alynan COVID-19 hadisesi barada hiç açan habar bermedi. Kazakstan Türkmenistanyň çäginden pomidor we burç önümlerini import etmegi wagtlaryň gadagan etdi. Bu barada 7-nji ýunda bu ýurdun Owu hojalygy ministrliginiň medeniýet gullugy habar berýär. Edaranyň web sahypasyndaky maglumatda bu çäranyň pomidor we burç önümlerinde karantin organizmleriniň ýüze çykarylmagynyň köpelmegi bilen baglanşyklydygy aýdyldy. Resmi beýanata görä Kazakstana getirilen pomidorlary barlamak boýunça karantin fitosanitar gözegçiliginiň netijesinde goňur rogoza miwesi wirusy tapylyp jemi 19 sany fakty ýüze çykarylypdyr. Ýogsa Kazakstana alınıp barılan önümler üçin Türkmenistanyň döwlet ösümlik karantin gullugynyň fitosanitar şahatnamalary bolupdyr. Resmi maglumatda karantin fitosanitar talaplarynyň bozulanlygy barada habaryň Türkmenistanyň döwlet ösümlik karantin gullugyna iýerilenligi aýdylýar. Goňşy respublikanyň ygtyýarly guramalary tarapyndan eksport edilýän önümlerde virusyň döremeginiň sebäpleriniň dergelmegine degişli obyektiv maglumatlaryň bolmazlygy, şeýle hem Kazakstanda karantin fitosanitar ýagdaýynyň yaramazlaşmagynyň öňüni almak maksady bilen komitet 2021-nji ýylyň 7-nji iýunundan Türkmenistandan pomidor we burç önümlerini import
import etmegi wagtlaryny gadagan edýär diýilip Kazakstanyň Owo hojalygy ministrliginiň resmi habarynda aýdylýar. Türkmenistanyň Owo hojalyk ministrligi bu waka barada hiç hile düşündürüş bermedi. Mundan öň Türkmenistanyň gelen pomidorlarda esasany meýwelerin goňur rogoza wirusi ençimegedek ortiýetde tapylypdy. 26 martda Rossельхознадзор bu keseliň ýüze çykarylmagynyň gaýtalanmagy sebäpli Türkmenistanyň pomidor importyna çäklendirmeleri girizmek meselesine seredýänligini ma'lum etdi. Russiýa darasy fevral aýynyň ahirinde türkmen kardeşlerine önümlerde keseliň tapylanlygy we ýüze çykarylan ähli hadisalary deriňemek barada resmi hat iberenligini habar berdi. Önümlerde keselçiligiň tapylmagy sebäpli öňki ýyllarda ortiýetde Türkmenistandan onlarça tonna pomidor ýok edildi. 2019-njy ýylyň 19-njy ýununda Rossельхознадзоryň Samara sebitindäki bölümi Türkmenistandan ortiýete awtolog bilen eltilýän azyk önümleriniň karantin fitosanitar barlyklarynyň netijesinde ýüze çykarylan çynlyky düzgün bozmalar barada habar berdi. Türkmenistandan 18 tonna töweregi pomidor şonda yerli poligonda ýok edildi. 2019-njy ýylyň 7-nji ýununda Rossельхознадзор idarasynyň Moskwa we Tula sebitler boýunça gözükçüsi sanitar gözükçülük wagtynda Türkmenistandan 18,5 tonna pomidor barlananda önümlerde Günorta Amerikanyň pomidor güýesiniň tapylanlygyny habar berdi. Şol ýylyň 20 martynda Türkmenistandan iýerilen pomidorlarda temmäki ýa-da paxta ak güýesi hem tapyldy. Bu barada ortiýetiň Rossельхознадзор agentligi habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri yerli önümlerde wirusyň we keselleriň tapylmagy şeýle-de milli önümleriň hiliniň halkara fitosanitar standartlaryna gabat gelmezligi barada habar bermeýärler. Awazanyň azaby çäkli transport gatnawlary sebäpli diýinjalyşa ýollanmalarlaryň ýollanmalary köýýär. Awazada diýinjalmak üçin mejburi ýollanmalan lewap raýatlarynyň ýollanmalary çäklendirilen transport gatnawlary sebäpli köýýär. Üstüne diýinjalyş üçin talap edilen şertler köpleri kötüýär. Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçysyna görä ýollanmalan adamlar ýeterlik uçur, otlu we awtobus gatnawlarynyň ýokdugy sebäpli awaza gidip bilmeýärler. Tomuz aylarının gelmegi bilen diýinjalys mewsimi başlady ýöne pandemiýa bilen bagly çäklendirmeler adamlaryň fiýahat mümkinçiliklerini çäklendirýär. Nowatdaky diýinjalys mewsimini awazada diýinjalmagyň tertibi prezidentiň 14-nji maýda Balkanyna geçiren göçme mejlisine oglan edildi. Täze talaba görä raýatlar diýinjalysa gitmelerinden öň Welayatlarda we Aşgabat şäherine COVID-19 garşy sancym almaly. Döwlet mediýasy maýyň aýagyna çyn ýurt boýunça 2257 adamy awazada diýinjalmak üçin ýollanma resmileşdirilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli resmiler öz ýollanmalaryny mejbur atlandyrýarlar. Farap häkimliginiň bir zenan işgäri çäkli gatnawlar sebäpli ýollanmalan adamlaryň awaza gidip bilmeýänliklerini we eden çykdyjylarynyň köýýänligini gurrun berdi. Ol diýinjalys mewsiminde häkimetleriň awaza goşmaçy transport gatnawlaryny girizmegi wada berenliklerini, ýöne bu wadalaryň iş ýüzüne amal edilmeýänligini aýtdy. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysynyň maglumatlaryna görä adamlar tölegli sancym kabul etmek üçin hemde özleriniň koronawirusa garşy sancym kabul edenlikleri barada tasdiknama almak üçin awazadan atel bronlaýar. Birinci habarçy awazada diýinjalmaga mejbur edilýän adamlardan hökmany suratda awaza barmagyň talap edilýänligini habar berýär. Onuň sözlerine görä lewapda ýollanmalan adamlar özleriniň awazadaky lewap mehmanhanasyna diýinjalanlyklaryny tasdiklayan kepilnamany işleýän edaralaryna tapşyrmaly. Eger şeýle kepilnamany tapşyrmasalar olaryň işden kowuljakdygy aýdyldy. Döwlet tarapyndan goýulan ýörüýte awtobuslar bolman soň döwlet işine işleýän adamlar taksi üçin goşmaça çykdyjy diýerler diýip bir döwlet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne habarçylaryň we çeşmeleriň maglumatlaryna görä awaza baran soňam adamlar dürli çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Diýinjalýan adamlara deňize girmek gadagyn edilýän ýaly. Diňe howuzda ýüzmäge ruhsat berilýär. Ol hem diňe akşam doktora çönüldi bir ýaşaýjy habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne habarçy awazada adamlaryň deňize girmegi bilen bagly düzgünleriň töweregindäki beýleki ýagdaýlary öwrenýär. Käbir maglumatlara görä dolu güýjüne deňiz gadagynçylygy ýok. Bu düzgüni keskitlemek her mehmanhananyň öz ygtyýaryna. Habarçynyň maglumatlaryna görä awazada mehmanhana işgärleriniň ählisi koronawirusa garşy sancym kabul edipdirler. Şol bir wagtyň özünde Türkmenmaşyda 75 ýaşdan ýokary adamlara wirusa garşy
nuguz tanjym edilipdir. Ýöne Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjylary deňiz kenarlarynaky belenen diýinjaliş zoolaklaryna deňde girmek üçin koronawirusa garşy saglyk barlygyndan geçmeli we tanjym kabul eden bolmaly. Galy berse-de habarçynyň maglumatlaryna görä vilayetlerden ýa-da Aşgabat şäheriniň awaza gitjek adamlar yerli migrasiýa gullugynyň hat almaly. Meniň üçin en gyzykly ýeri diýinjalşa gitmek üçin migrasiýa gullugynyň ýörüýte hatyň talap edilmegi diýip bir Türkmenistan aýtdy.